Beýik arzuwlaň geçen bölüminde gördük, 22 nefer at ýazdyran adamla Görblak gelenlerine heýran galdyla. Hom sekiz hepdeläp bir köne-möne kempde galmaly boldyla. Ohom äwwelki ýaşmalara. Bilen çakyşdy-ola. Adam iýýän balyklaň arasyna bök-bökdi. Ohom iki neferimiz şolaň içlerinde tawukly börük-de kellelerini geýmeli boldy-la. Oduň gapdalynda hemme zat iki nefere galdy. Iki nefer öýe gitme. Kürtni awal dogry-da gören bolsa, ýene-de tawukly börügi özüniňki etdi. Ýöne Yzykel ol hanymlara aýdan kep bilen hanymlaň gaharyny getirtdi. Ondan çürüp, äwwelki öýe giden adamymyz Yzykeldi. Elbetde, öýde ders okaýmak mynýanak programma bilen bile çykmaýar. Indi muň beýlesini bilersik be. Beýik arzuwlarda. Ene-atam men barýan, ýaşmana otada, Ýaşmana barýan, ýürek hoşda geçirerin, Hemmämize hoş geçýär. Ýöne käte jaýla kyn görünýä, Ýöne geçer-dä ola-da. Hemmämize hoş geçýä. Hemmämize beter hoş geçýä. Hemmämize, hemmämize beter hoş geçýä. Eý, namart daň menden turuzdyň-da! Heý, meni gözle! Men sygyr sagýanlara meňzeýänmi? Ertir belegiňiz haýyrly bolsun! Gowy ýatdyňyz dämi, hä? Salam, Kris. O jylgyrjygyň beter saňa gowy gelişýär-dä. Sag bol, dost. Hemmäňiz teýýar dämi? Ýende bir daýgadan ýaşmagyňyz başlanýa. Höý, ajap, sopanamyza-da gowy wagt boljaga çaý içmäne. Ýok, sen maňa äwwel 20 kilometr derýa çenlem ýortagyna iýip-içmeli. Höý, sen bize saryp otyňmy? Sen nämemka diýdiň? Iwa, birme äsabyňa eýe boljak ol. Goberiň meni, men oňa baryp belletmeli. Dogruja, 30 saniýaňyz galdy ýaşmaga. Hop, o gyz-ba, Iwa, baý öz äsabyna eýe bolmaly. Ol täze iki gün boldy gelenine pytak. Çamadanyny penjaradan daşaklyňny, hammamyňny birden guflaryny döwdi. Hop, ýoýançylar, öz jaýyňyzda bir, iki, üç! Eý, bilýäňizmi nahat ýol galanyny? Meň ýanymda ýörime. Waý, körmaý gözüň! Men ýortmaýan. Näme şipligini bilýäňizmi? Bir kewşinem gözäňiz, oňa bilersiňiz näme şipligini. Waý, waý, dem çekip bilemok men. Waý, bolmaýar indi. Baý habardar bolmaly. Hawa, muňa ýala öz çybyň bilmeli ýaly kän iýmek. Waý, sen näme edýäň? Çöp! Süňklerini gözle. Haý, halym ýok. Keplemäne-de halym ýok. Turuň, turuň, her kim ahyr ýetse, şol hiç zat iýmeýär. Wah, şadam lip ýüregim bulaýandyr. Bir müýz boşadyň. Tükendi. Näme jebşin ýanyk süýndürdiň, hä? Biz senden çürüp otdurdyk. Meň ýüregim beter gaty urýa. Eý, bir duruň. Siz wa oturamasaňyz, ýagny biz otupdyrdyk. Assa, assa, ol ýaşmakda etdi. Ol hiç ýaşmakda etdi. Näme diýdiň sen? Ajygýaňyzmy, hä? Bir hepde soňra Goňur Hamirýemden soňra o sofrany göremdelep, aglamany ýakynladym. Ondan soň gördüm. Bitir owadandy. Üstünde beter gowy zatlar batdy. Keýik batdy, towuk batdy. Bir duram duruň. Waý, beter känidikmi näme-aý? Jemagat, siziň ikilenji ýaşmagyňyz başlanjak bolupdy. Men üýmek ikilenjim ka diýdim. Heý, biziň janymyzda näme gerek size, hä? Dogry aýtýaşlar gyz, bolar-da indi. Huff. Bir talan pikir edeýin dur. Bu wagt ýatyp galmaly leň, ýaşmasynyň wagty. Waý. Gaýgy etme dost. Bu öňki ýaşmadan asanrak gaýt. Her timiň adamy galsa, ýatmanjak galsa, şol. Ýa ýäni seň hemme şe damaklaň beren zatlaň ýorturanlaň şe telek işiň ýü bir däne ýolmy hä? Dogry düşündiň Gwen. Mundan-a bolmaýatdy. Çalasyn, çalasyn, çalasyn! Pikir etýäň, näçe säp bolar hemme gyýança hä? Aý, bir säp bolar jaý. Çala. Şaýatda azrak. Şu wagt onki sähet boldy. Heniz-de 22 nefer adamlarymyz hiç haýsy ýatmadylar. Heý, men rahatjyk şu işi edip bilýän. Onki sähet bäri etip durun. Ýatykamda şu işi edip bilýän men. Huu. Turup galmaň ýaşmasy. Umrumda şunjyrak rehimsizlik iş görmedim men. Şu ýaşyma çenlem şunjyrak kyn iş etmedim men. Hö, mundan beter kyn bolup bilýärdi. Näçirek? Hä? Aýdaýynmy? Men ştada bolmaly, ýöne sen bolmaly däl. Meň nagşam şinjireki. Men iki nefer adam bilen agzym bir etjek, oham ýaşymyň ahyryna çenlem gitjek. Fakat men bir däne samsyk adam tapmaly, men her näme aýdamda şony etmeli şol. Näme iş edip otyňaý? Bir iş edýän, kelläme çalasyn gan etsin. Şu iş meň ýatasym getirtdirtmeýä. Heý men netip bilýänmi? Näme etmäni? Linzi bilen bet, yzda siz bilen işim bar. Çalasymrak geliň. Bolýa. Hop. Meň bir pikrim bar. Men özüm şu ýaşymyň ahyryna çenlem gitjek. Iki nefer-de ýanymdan äkitjek. Ol iki nefer-de siz. Waý! Oham men şu wagt size ynam edip otyryn-a. Ynam bilýäňizmi näjele zatlygyny? Ynam aýnu bir yzyna aýlanýan ýol ýanykdyr. Oham siz men her näme aýtsam edersiňizmi, hä? Näme etmäni? Waý! Biz üç neferki ahyrky! Waý, heder bar bize. Üç neferki ahyrky adamlaryň arasyna etjek diýýä. Waý, ynanmaýan. Ýöne bir bilesim gelýär ahyrynda näme bolýa? Agyz bir bolmakdan keplediňiz. Oňa näme diýýäňiz, hä? Ýok, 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 bu bolmaýar, bu hiç. Näme şip? Ol overtimiň adamy. Waý, dogur. Hiç kanunymyzda overtimiň adamy bilen dost bolup bilmeýäk biz. Bildiňizmi? Waý kanunymyzdamam. Men seni zor edemok, menden bol diýip. Çykyp bilýäň agzybirçiligimizden. Ýöne, seň adyň pozuljak bolanda men seň öňüňe geçip bilmeýän pozulmasyn diýip. Waý, men pozulasym gelmeýär, boljak men. Gawunla. Hedir aýtdy, o menen dost bolma diýdi. Ýöne ondan hoşuň gelmesin diýmedi kim? Heý, men baýyp bir ýerik gitmeli. Heý, şyba Iwa muzik pleýer dämi, hä? Hawa. Oham şo muzik pleýeriniň ýoklugyny görse, oham beter dälimermi, hä? Maňa-da dogruja şo gerek. Berekella oglanlar, siz 24 sätlep ýatmanjyk geçirdiňiz. Ýöne biziň indi kyn işlerimiz başlandy. Bula-da kitapla. Şuhy edip otyňmy, hä? Bir gün bir beter, beter, beter çarwa obaň içinde birnäçe däne oglan-uşak bolýarmyşdykle. Beter kişejikmişdikle öllerde. Ohom şula beter kirlije oglanmyşdykle. Beter-de çolakmyşdykle. Öllerde ýataslary gelýärmişdikle. Ohom şula ýöne ýatyp bilmeýärmişdikle.